Men adım Murat. Yıllar boyu erwet işlerle meşgullanıp geldim. Yalnızlıktan doğulu bu dünyada bütün ömrüm kişi hakkının nämediginden habarda geçti. Adamlar hakkını aytmanımda da ömrüm töwrüne küçüklerdir bağımda ağaçlanım hakkını yenerlenmardı. Arkamda tonulap güne toplantı da İza yüzlerce hakkını yen adamdan mıqallandığını bilmeyer. Yöne bun Qakamın yağatınına başımdan geçen vakalardan soň ähli zat üýtgedi. Ähli zat gurşayan şol rahmet kapady ahyry men üçin açyldy. Indi men bütünlüği başga adam. Boynumdaky kişi haklaryny halas bolmagy, eden etmişlerimin ählitinden taplanmagy şol ýüregime tugdy. Indi tanayan adamlaryň ählitini ýörümden rady etmek isleýän. Men güne deryasından çıktım birce düş bilen. Ahırında düşündüm görünüm düştelekin. Men bir cahil adamdım, çöllere düştü yolum. Kişinin hakkını bilmezdim, tenkeken içemdim. Tova Kişin hakikalmasın mende, razı ol menden. Men tova ettim günahime, razı ol menden, razı ol menden. Bularağa yok dip durmarsyň gerek. Hemişe giýen eşikleň ýanyna. Hemişe şöwre çygyýan men. Bolýala Murat. Gowy tarapy kakam bilen gürleşmäge gitjek bolýan. Ýöne biýmadalyk edýän. Borda. Feret şu köýnek owadan eken jelemi? Garant gaýarlar gerek. Ýödüňi kakam gördümi? Görün bolsa häzir berde bolup bilmezdim. Ýa-da teň bolmadygyny gatakdyma. Biraz alňasaýdyň öýdýän. Ýöne şonda da siz gürleşýän çaňyz görmese gowy. Hey! Edýäniň näme? Gelýäri. Açma diýen taňa. Murat? Gelen okmy? Baryan. Gonuňa ýarady dämi? Men halatym diýip almadyň öýdýän. Näme şeýle dedim, sen diýen bolsaň gowudyr. Sen men ýaly adama da bolýar diýdiň ha. Alandaady 5 lirada ýeten okly ýönekman jedalandyrmaly. Bolmasa ertir hasam ulukanda da bolýar jenap, eger çagan furuklanyň soňy. Olanjyk tana diýen. Gaçma gelýäri. Çağala. Bäde nämişleýär? Ýene radylaşma meseletini. Allah taala alma, bu kadar kıyın düşmezdi. İlki kakın bilen bir gürleşeyin, bir arasını tapar. Bolýar. Ýör. Murat daýa Ferit. Artist ýaly bolupsyň ay Murat daý. Hiç artiste men oglum ýal gelişikli bolup bilmez. Ol oltmasan aýaja, ondan berim oňaýsa duýan. Näme diýäň? Tolgun ya Efecan. Epey ferkerde jenaplar bilen ýüzleşmeli. Ferkerde var görlenir bolýan, ferkerde gaýnata boljak adam bolsa başgaça bolýan eken. O näme? Korkmaýça jan, bu kadar kıyın düşmez. Ağzım ferkerdeden soň gyzyklanyp görjek. Özüň bar. Ýadyňa düşen wagt detden radylaşmaly ekenim. Bolmasa birden bir şowluk çyraýmyn. Edil häzir däl. Gyýda da kakasyna da söz berdim. Orda.
Sere tappol üstün hapalayma. Ýene ödüňe seret iş ýapmaz. İşim näme üçin şoglanmasyn? Bugün bolmasa ertir şoglar. Hani? Oklasan oku. Yeri ağam yeri. Bir näme ýokarrak? Haw! Haw, edýäniň näme sen? Men indi hojaýyma näme diýeň? Radio bolawry. Bolagam. Bu yetişipdir. Sag bol. Köp garaşdyrmadym gerek. Yok. Edil wagtyna gelin yeri. Oğlum, açma, gel beri. Bir derek kaçya, gel beri diyen. Açma. Murat ýagşymy? Şo gurrun geren radyleşme meseleňi. Hakan bilen gürleşenden soň gidermi? Murat gowut häzir git. Men kakama ýagdaýyny düşünýär. Ýok bolmaz. O maňa garaşýandyr. Hökman barmaly bol. Murat! Murat, hiç tat bolmady gerek. Bağışla. Bölümü var ýalar diýen. Näme? Olary diýen. Oho, dükkan. Dükanda işin barmydy? Oh, sona var. Guraýdy bizi ýöne goýmaz. Näme üçin derdini geçtikkäp? Ýür. Murat, Men sana gerek bolsa ýene bir büyük bu şowluk. ne bedenipsiňle? Bir ýere barýan ýalyla. Näme gerekdi? Soğulman geçip barýanla? Hayır bola. Nire barýan he? Aýtda. Sen näme işin? Ana bir dükanyňa bar. Şuna seretsene 100 milyon. Ýür. 100 milyon diýýäňmi? Hani nirede? Ýerde bolsun gyýdym. Şuna seret 100 milyon mam diýjek boldum. Of. Nähili gelşipmi? Edep okuýuş ýarşyna goşup kojak başlanyň sınıp okuwçysy ýaly. At kim tolgun ýa? Onu evin maşın nähili? O ne mollukka düşünemok. Büyem ne açınca bir şovluk. İnni näme terkem? Aradylaşmaga gitjek bolyn ödüm bilýäňe. Hiç tat diýem oňa ödüňmür. Ha, geldiňizmi? Bu näme boluşdyr inim? Ýene su bilen bagly sebäp bilen gelen görnüp dur. Orda oýunyň wagty däl, gaty gasaly işim çykdy. Erteriden görüşeriz. Indi näme etmekçi? Erter görüşeriz. Bary ýok 3-4 saat kişilay degişip buluşup bir minutda radyolaşaryn.
Bergim vermeli. Söz verdim. Özüň ulýar. Eger bermesem, Özüň gör Nusret. Başga çäreň bolmasa, Kaka? Kaka bu näme? gyýdym. Pul gerek boldy. Näme üçin hayran galmadym ka? Ýene pullary oňa muňa dağıtdyň gerek. Yasemin, Sen goşulmaje. Kaka, başga da tuturdy da inni öýüňe mi satýanmy? Bir nirede bolar, nädip ýaşar? Öýmede mellen gitse Garaşaýlyk molumyň aýly bilen jaý tölegini bermelimi? Kaka, çağa ýaly pul sugurmakdan ýermediňmi? Gyýdym, beset. Bergimem ma bolsa, hakyny seretseň men ören düşüňli sowda edýänler. Iň düşüňli sowdamyş. 10 ýylyň içinde elinde bar ähli tadyň tadyp çykanyň şoň üçinmi? Iň bolmana şonu horbeýtme kaka. Ýan ýollaşma aradan çykdy. Agtyň kakasy ýogunny. Barara gapymyz ýok. Bolmana şuly ýursatma. Han gel oğlum, gel. Kardeş, bu yerin ýeti biz. Görýän bol sen Nusret agany gözleýän öýdän. Biziň bäsini alanmyza 5-6 ýyl boldy. Ýöne öň bu ýer 20 ýyllap Nusret agany bolupdyr. Anyk bilýäňiz gerek. Ola bilmän näme? Şerede adihini de mümkünlüğü. Denge bärsem der. Bazarda 7-8 tane dükana var eken. Ýöne ýaglysyny ýeken satypdyr. Eýsem men Nusret agany ýüzüni tapyp bilerkäm. Ýekejemin. Necim, gel kistene. Aýdyber agam. Bu öýe sähel seretseň gülýal jaý boljak. Ýöne gaty gysgaly pul gerek boldy. Bahymrak satmaly boljak. Gaýg etmem. Elimden gelen ederim. Bu öýü näçe bahalaýaňyz? Kaka sen näme diýäň? Näme üçin düşünesin gelen ok? Başga öýümüz ýok. Başlaň jenap, bu satlyk däl. Ötägidiň, ötägidiň. Gyýdym, bergim köp diýdim saňa. Bettirini kaka. Elimizde näme bar bolsa baryny sogurdum. Ýönenini bettir. Eger jüýüňe ýeli getip bilmeýän bolsaň, onda öýden çykma. Puluňam, öýüňem öýdüňki bol. inni näme etsek? Olmana şu gyýse bir gitme. Ontadam her gecegdem oğa. Hepde de yekecegedek gidýän. Saňa söz berýän. İlson kedek. Saňa söz berýän. Agşamga hayır. Gel. Men adym Murat. Murat ýalňyz. Eger biraz wagtyňyz bar bolsa, mümkin bolsa, size bir zat gurrun bermekçidim. Çağalar. Oğlum, kaçma, gel verik. Sen bir derek kaçya, gel verik diyen, kaçma. Aradan kän wagt geçdi. Belki sizin üçin ähmiýetem ýokdur elbetde. Ýöne men üçin öğrenmehim. Men tow etdim. Onsoň siz bilen razylaşmaga geldim. Son gurlaşýar.
men gitmeli boljak. Aho, üçten gelip kesti şün şey demeli mi onu? Anan, üýşen bergimin ählisin tölerim. Şuňa çelli tölemedik wagtym ýokdur. Öň bolýady bolyn, inni bolanok. Menim kyn ýagdaýa düşýän. Bu soňky wedek gardaş. Soň geljek gel. Şu gece bir gireyin. Borda. Epetli ýaşapdyran bolyn gelip görün ýerlerini ýyraýyn. Nusret ağam, meyhanada näme işin bardy? Hem güne, hem taglygyň puluň gidiýär. Bu men borjum däl, ýöne. Ağam, bir gyra çekil kurlaşelmi? Bu kim? Gyýdyňmy? Görýän weli sen dinar adam bolmaly. Başgalan erwet ýagdaýyny ýaýyp görmelerligini bilýändim. Şu ýere baranymy hiç kim bilmedim, bolýarmy? Bolýagam, bolýar. Şunça ýyldan soň men tapyp men ýanyma gelmeň ýeketäk sebäbi hakykatdanam razylaşmak üçinmi? Sen maňa aýt oglum. Şu dogrymy? Hawa. Eger hakyň harallaşsaň, Onu ýerlenýär. Ýerlenim gurlaşar. ýerden niýäňmi? Ertireden işim var, birini görmelim. Ýöne gije galayma. Men näçede geleýin? Gije galayma. Hergiz gije galayma. Yine şu yere gittin gerek. Şu yere gidensin. Soňam bergim bar diýen. Men saňa näme diýeň kaka? Näme diýeň? Gaýdym näme beýle ýerden bäri gaşyň tutukla. Ýa-da ýölderi tapmady diýip şey diýäňmi? Muň näme baglanşygy bar? Muradyň nähil bedenini görmedingmi? Olar nira gitdilerke. Suna, oňa näme kelläň agyrdyp ýördiň? Muratly depdir ýapylmadymy? Ýapyldy. Ýöne belki ýene bir gida gaçylar. Gaýdym, maşgala urmak ýadyp bolup durulýan tagta däldir, ol gurrun gutardynny. Gowy sen şu işden ýüze gur. Başa birini agladyp bagtyar bolup bolmaz. Men agladyp bagtyar bolýan bolsa, başgalar aglanyda gül ýaly bolar. Asym bilen duşsuň nähil geçdi? Günnüz bir hil başagy bolup çykyp giden soň gürleşmem ýetişmedik. Köýnüň öreň ok melekdaýdy. Asym daý üst başyny harap edipdir. Görüşüp bilmedik, erteri oýduk. Dogry erteriden ýene Nusrataň ýanyna barmaly. Diýmek ötünjün almaga gidipsiň-de. Nähil boldy? Hiç de adam bolanok, men kellem garjaşdy. Şonça ýaşan adam maşgalasynyň kötenýäni görünüp dur. Şonno da hay bolýa-da agşam haýrynyň erteriň şeri. Murat daý, ýeköýüň çöp bilmeseň, isleseň menem taňa kömek edeýin. Bor, bu wagtda oýlanyp göreýin. Oýlanýan weli kelleme başga zat gelen ok.
Bergin mermen yeketek yol şu. Öy satmalı var. Ne etip satacak? Bir bilen gurlaştım. Sen radi bolsaň ertir ir bilen gelip resmi kağıtlaryny görjek. Men Omar over seredeyn. Baba, Gozym, sen eni ýatan okmy? baba, sen maňa erte gaýtyp bermediň ha? Bul haýsyny aýdyp bereýin oglum. 3 gahrman bar edy. Ýene şonymy? Ýaşy sen haýsyn diýsen şu gör oglum. Ulu gasanna. Salih, Dawud, hemem Sinan diýen 3 adam bar eken. Adam diýen bolyn, o bu görnýän adamlaryň hilinden näl? Üçü tem äp etmiş. Sen men ýaly mürrüjek däl olar. Meselem, Salih'in 827 çağıdı var eken. Ählisinin adyny yeken bilýärmiş. Hemmesini yeken naharlar eken. Dawud bolsa, şeýle bir kitap bar eken öli. Onu açdygyň hiç kim sesini çıkarıp bilmeýärmiş. Hiç kim ona karşı çıkıp bilmeýärmiş. Allah! Sinan'ın ölen täbin eken. Oňam şeýle bir köp pul wadiýä öli. Näçe soňsa da kime berde de asla eýtilmeýärmiş. Baba, sen Salih'i, Dawud'y, hemem Sinan tanıyan gerek. Olar sen görensiň gerek. O gördüm. Olar men bilen bir näçe gezek gurlaşdylarym. Onu da sen soradylar. Omar'ı haçan ýanymyza alyp geljek diýdiler. Baba, meni mäkitde ýanlaryna. Akdayda. O seni hiç ýerege mäkitmez. Akder. Sen oňa gaharlansaň mäkder. Şeýle gerek baba? Bolly. Yeri. Hani yatynny yat. Sen näme üçin çağa boş zatlar gurrun berýän? Kaka, menini sen tanamajak bolýan. Sen çağa dönüpsiň. Iň ýaman ýeri, diňe özüňe däl, bize de ýanyň ýetip başlady. Ýagdaýymyzy bir göre. 3-4 ýylyň nähillik häzir nähili. Betdir. Omar bir özüň ýaly etjek bolma. Kellesini boş hyýalyn doldurma. Betdir. Nusrat be, ýagdaýyň oňat gerek. Ýaşy. Ýaşy. Göreli wakaly begimidneň tiýislere baş boşýaka. Sen ýene öňkeşiňe ýaýypsyňlar. Beýlekiler daýlan nahary. Ziýan ýok, hökmanam der. Men saňa şu ýerde garaşarym. Murat bir zat bolmy? Bir ýere gitmelmidiň? Ýöne gije galayman. Men näçede geleýin? Gije galayman. Hergit gije galayman. Öýde gaty ewgarly görnýärdi. Adaty ýagdaýda beli ýanjamazdy gerek. Düň şeýre gitmänim üçin başyma näle başagalyň ýynyny özüňem gördüm. Borda men basymrak kakyň ýanyna baraýyn. Çykam soň gurlaşýar. Gel. Ha, öýdüňmi? An geç otur şu ýerde. Şu maglumatnamany toraýyn, soň gurlaşýar.
Gece ağalaymağı. Hergi gece ağalaymağı. Hayır bolayınım. Bu oluş nedir? Näme fikirdim? Towa, muňa seretde ýene toğra ýarma. Boro, bolya, ýagşy. Özüme söz berdim, şunu atsa gaýrlanjak gel. Ana aýtpak galy sen diňleýän. Menimi? Neme fikirdim? Siz bilýänsiňiz. Awa. Kim? Häzir wagtymydyr inim. Aýtsaň jaňa daýsyn. Bolya, sen meň diýenmet ýer hani. Nerede gallyk? Näme aýdyp oturdun? Nemede gallyk fikirdim. Men aýdyşyň ýaly gurrun belli. Aslında biz ikimiz inim. Mosmot diýip durmady näme meseleň bar bolsa aýt. Sen öýüňden habaryň barmy? Sen öýüň bärde bolsaňam seniň başga ýerde näme boldy? Ýene bir işlere ulaşyp bermiň. Bir garaşýamy? Aslında bilseňiz biri bar fikirdim. Taşaryk. Ýeran taşaryk. İlk öýüňi dörse şondan soň gel. Bire bolsa, men şol seni iş edinmelimi? Ana uraba kali. Hani, enim çıkav. La hawla ve la kuvvete. Yok, lay. Men gurrumsuz bir synagdan geçýän, gurrumsuz. Näme beýle tez çykdyň? Ya kowdumy? Kowdy. Orda men Nusret ağaň ýanyna gideýin. Bolý. Kiçijikke menem polisiýa işgär bolma arzu edýärdim. Ýöne şertler mümkinçilik bermedi. Häzirem şolar dular öçenok. Ýaşym gawat gelýän bolsa häzirem işlejek. Aýdym sen näçe da? Serkerdem. Men siziň aýlyňyzy soraýanmy? Ey Allah'ım, ýene sataşdym o. Gydym sen näme meseleň bar? Maňa şonu aýtsan eten. Murady urýanmy? Sen bir kelle maýurtmy? Sözüm agdymdan aldyňa serkerdem. Menem şo barada gurlaşjakdym. Murat men öňkärim bolmaly. O siziň emgi ýeňiňiz bolaýarmy ka diýip pikir edýän. Ay, näme? Kysmatda bar bolsa näme bolmaly algatyrdan. Aýsam aýyp bor, men sizi atam ýaly gowurýan. Diýmek, merwede doganym bolly. Özüňizem bilýäňiz, Murat iýdileşek däl. Tow etdim diýen bolýar bolyn. Bizim aşgala kağam näçe gedek tow edipdi, oňlamaly ýagdaý. Bu gedek saklanyp bilermi ýokmy biljek däl. Ýöne perdendiňiz hökmüne hergiz huşgär boluň diýjek bolýan. Hergiz. Ol eden ýamanlygyny özüne bil baglayanlar etdi. Onsoňam siziň polisiýa işgärdiňizi gözüňe tutsaň, Murat meselesinde de kömek gerek bolsa men hemişe taýýardyryn. Meni köýdirdi, doganym bir ýakmatyn şeýledämi? Kaka, ýer bilen nire etdiň? İşim çıktı gaýdym. Hayır bolan Nusretbe, näme çygy güýmeni? Ayak kapla mıngıratını açyan. Tomuz düştü. Biraz huva geçtin ne? Daýalarsың da. Gyş näme işlejek? Gaýg etme. Bu ýyl gyş bolmaz gaýdym. Nusret ağa? Düz. Nusretbe! Ağam, ýagşymysyňyz? Wagtyna geldiň. Kaka diýagşymyň, kakasy. Düz wagtyna geldiň. Kaka.
Ana bolğany. Düşürün aşağı. Ne bolle? Birden erbetleşdi. Seri tapallar. Yürek ağırdan etsek kedi öli. Derri operasyon otağına eldim. Bolya Lokman. Sürek, ağırdar olun. Dikkat et. Nähili? Operasiýa näher geçdi? Operasiýa bolmady Murat. Näme üçin? Kakamyň ýagdaýy nähili? Babam kutulurmy? Gıynan sağım operasyon edip bilmedik. Nusret Bey'in kesel öğüt kalta değil. Ol düğünü kesel. Kesel tutuş bedeni kurşav alıptır. Şoň üçin bizim edip biljek zadymyz ýok. Düğünük näme? Soraň da düğünük näme bolýar? Men onu haçan görüp bilerim. Bugün kıyın bolar. Ýöne ödüne gelsin, öýüne uradylja goýdy. Saňa ödüm duýdurar. Nusret Bey, näme üçin dik oturýaň? Sen diýin jalmala. Keýwany. Sanalygym dolup barýar. Jan çekenim peýdasy ýok. Ömrüm tükenni. Senden soňky haýşym jynada diýip hergiz biziňkilere habar beräýmegin. İşlerini taşlap gaýtmadylar. Meňa davam etme. Kakaz aýdýan. Şuna Murata ber. Munam goşurny. Baba, ölmersen gerek. Bormy ölmegin. Näme üçin gynanýaň oglum? Babaň elbet ýere giden o ahry. Kakazy etýäniň näme? Kaka ýatagry näme üçin turdyň? Sen maňa inanmasaňam men iň düşüňli söwda edenler. Görürsiň. Görürsiň. Hoş geldiňiz. Hoş geldiňiz. Hoş geldiňiz. Hoş geldiňiz. Hoş geldiňiz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Nusret Bey, abduhu Nusret Bey, resulu. Nusret Bey. Baba, Kaka. baba, baba. Nusret Bey irtekar bilen hastahanadan çykypdyr. Gelsen bireyem giden ekenler. Bağışla Murat. Borda gece galyp durmandy. Etaprallah. Bolýa görüşeriz. Nire? Ey Allah'ım. Alo, bas terkerde ver ayteňiz. Hasan hoş bolar. Şonnoň o şey diýermiň? Murat Gaýdy bilen görleşýär. Bir işe etjek bolýar öýdýän. Jaň eden bir dostum diýersiň. Görül bakal Murat. Allah can gece gala nälerine.
Aradileşme kamirun mulaysa inşallah giyeceğalı nälerine. Nötr dağan görüp bilermiken? Onu aldırdık oğlum. Yancı aradan çıktı. He. Ene şunam sana kovuşturmalıydılar. Al oğlum. Bırak oğlum. Bağışla oğlum. Sana karışıp bilmedim. Öyle geleceğimi biliyordum. Aslında geleceğimi öngden biliyordum. Bu orada. Baştan aydım. Men senin radiydim. Öyle sana bir neyse kayışım var. Neyem için ben deyip sorar oldum. Inanay özüm bilem yok. Ben dua ettim. Allah ben sana duşurdu. Häzir senin ilkinci kayışım cesedim yerlenmen kalmasın. Hiç kime yük olmadan 500 tane inamdar adam bilen meni sessiz sedatsız yerlemeklerini haýyş edýär. İkinci haýyşym bir sana pul verer. On 4'ten birini men keýwanyma, galanynam aşagda ýazylan salha goşulmaly. Kim näme diýse diýersin. Başgaça hereket etmeli. Çünkü şu pulun ählisy maňa değişdiler. Senden soňky haýyşym bolsa, artığım bilen kıydımy ýalňyz goýman, olar ygtybarly ellere goşurgy. Alad etme. Şu ygtybarly adamlary hükman tapardyň. Allah üçin namaza, jesed üçin dilege. Sak durun. Her kim niyetini uyun tayar olan imama. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Esselamu aleyküm rahmetullah. Esselamu aleyküm rahmetullah. Merhumdan razı mısınız adamlar? Razıydırız. Razı mısınız adamlar? Razıydırız. Razı mısınız adamlar? Razıydırız. Allah'ın razılığı için El Fatiha. Gel oğlum. Gel. Yoşra. Biraz sorasam olur mu ka? Nusret ağa maňa şu zatlary ýazypdyr. Ýönemin depin edilmesinden başa hiç da düşünmedimle. Kim ol adamlar? Men olary nirden taparkam? Muny nädip edip bilsini ananyp bilemok. Diýmek ölmedinden öňe munam şeýdip Näme bolupdyr gyzym? Näme bolsun? Hakam öýmidem satypdyr. Alan adam duýdur şatyny beripdir. Bir hepden dowamyny bu ýer boşatmagmy sorýa. Senem habarlydyň gerek. Oňa gyýgyrma. Babam erwet işetmez. Sen girhan öýe. Gir diýär. Onsuzam sen ýüzeren üçin şeýle boldy. Hakamy sen güzelledin. Anhaýny. Hakamam ýok öýmidem. Ýitirere hiç sadymyz galmady. Şu ýerde hata uğradan adamın salgysy bar. Şu adamı tanıyaňyzmy? Ýok. Muny alsam bolarmy? Men gidip şoň bilen gürleşeýin. Onda bu kim? Hakamyň şu meşhur adamlarynyň birimi? Del gyzym. Belki şeýledir. Hakam gemiren şol adamlar tapaýsam bolýar. Allah canlarım şu yer mi ka?
Kim bilýär, görgüli nähil solaşdyrandyrlar. Dinleyen. Şu ýerde ady adalyk adam sizmi? Oğu. Sen nähil adam ha? Bergisi bar diýip ýaşul adamyň öýüne elinanma utanaň okmy? Geple-de how. Sen adyň näme? Murat, näme boldy? Ýanyňda şahsiýetnamaň barmy? Men o öýdüň satyn aldym. Nusret ağaň bergisini üzüşdüm. Bu da gürleşen pulumyň galan bölegi. Saň aýtmadymy? Yok. Nusret ağa şu gün aradan çykdy. Aradan çykdy diýäňmi? Nähili erwet şeýlemi? Ýene bir müşterimi ýitirdiň ha? Müşteri diýäňmi? Sen oýna diýäňmi? Nusret ağa atla içikçe nokdy. O häzir şeýle gören adamlamyň iň mübaregi. Bu nähili bolýar? Bu nähili iş bolýar men düşünmedim-le. Doýduruş şatyny beren adam tapdym. Dogry eken. Nusret ağa öýü satypdyr. Bilýän oglum. Ola adam pulu berdi bolýan. Nusret ağa hatyny puluň bir bölegini size galanyny başga bir ýere bermek tapşyrypdyr. Onum bilýän. Näme diýen bolsa şonu met. Ola şeýle bolýan öýü alaýsalar kösenler misiniz? Men pulu bereýin. Siz isleýäňiz edäýin. Oglum. Nusret beg o ýerde näme ýatypdyr? Şunça masgalama, galan şo talga diýipdir gerek. Näme ýadanmasa şonu? Ýöne ýasemin bilmesin. Bilmesine bilmez bolýan ýöne bir hil gelişikli bolmazmy? Onuň talgada kim ýaşaýar? Murat oglum Nusret ağaň ýeketäk masgalasy bezel. Menoň ikinji masgalasy. Näme boldy? Näme Murat beg öýüň satywyny galan pulu getiripdir algyydym. Galan bergisine gidendirdi. Borda. Sağ olun. Men size salgymy telefon belgimi bereýin. Derurluk ýüze çyksa jaň edäýin. Ýadyndan çykarma. Nusret beg olar saňa tapşyrdy. Omar bilen Ýasemin howasarsy goýma. Bardat bolan mujar boldy merwe. Ola adamyň öýde diýinler, üstesine de meýhana gidiýär. Iki maşgalasy bar. Bir-birinden habarly. Onu näme üçin maňa beýle baladyk? Öýde beýlede dursun. Aýalamyň näme? Kellenmez hal garşyşdy. Bilýärmi? Bir zat aýdaýyn, ertir her halden şuny. Üsleteň maşgalasynyň ýanyna bile gideli. Belki aýal saňa düşündirmäge çekinendir. Dogrudan men bile gidermin. Näme deýin? Göre ýekediň bu iş söz bilmejegi men diýär. Herkerdem? Kakajan, hayır bola. Var ýadyndagy edym, ýol ura sene bekdäýin diýdim. Ýöne gowully. Birokda iki towşun raýdy goý diýen. Aýdýanyň näme herkerdem? Gyýdym, sen bar zatlaň alyp çyk. Bilen bu ýaş ýigit bilen erkeklerçe görleşeli. Merwe, hana dur gyýdym. Sen ol barmaňa näme boldy? Hiçle, ullokan zat däl.
Borda men ona gideyin. Ana gelen şu yerde oturalı. Şu yeri elbet değil ya Allah. Bu çay mervan kimidi? Hava terkirdem. Ondan men çayın. Hani sen ait yeni nämeler bolýa? Häzir näme diýsem käfer kirdem. Men aýtmaly boldum, öýüňiz bilýäňiz. Isleňiz çap taşlardyňyz. Isleňiz hem ejeň alyp gelýärsiňiz. Hani duran tekden durany beýdip detine başlaýbermi? Her nämede bolsa sen bilen umumy geçmişimiz bar. Inni saňa da geçmişdäki gara tegmiller ýuw aýyrma wagt bolmadymy? Men onsam howada asylyp durýan her kirdem. Olar ýuw aýryrdan geçipdir. Menem geçmişime buýsanamok. Ýöne eden etmişlerimi öýüňizden bilýänsiňiz. Men gyýdyňyza münasip däldigini bilýän. Size derek bolsam öýüm ýaly adam golayma da getirmezdim. Ýöne eger getiren bolsaňyz bolmanyna bir mümkinçilik beriň. Ýagny serkirdem. Inim. Saňa bir mümkinçilik bermedine beririn. Ýöne senim maňa biraz wagt ber. Onsoň sen towaň bolmajagyňy kim güwe geçer? Näme üçin ýalan söýläýin? Geçmişde bolan işler bir wada ýatdan çykaýanok. Kärim şeýledir de, meňem göwnüm geçen ýerler az bolmady. Şoň üçin meni hiç tat geň galdyranok. Ýöne eger merwany lap keçedäýsen bolýan. Onsoň öňünden aýtyp goýan. Gulawat gyýdymy şu radylaşma işlerine goşmarsyň. Eger sen herhalde şunça ýyllyk işim how pastyna düşäýse, oňa dälle saňa degerin. Keywan bäriňe gelet. Nusret Bey, Men saňa garaşyp otyrýar. Ýör gideli. gideli weli. Ýasemin bilen Ömer nämişler? Gaýat etme. Özüň olar galy berdi. Murat ol ikisine ýetirli elleri gowşurar. Ece, çörek ýokmy? Ýok öýdýän. Dur men alyp geleýin. Gatgy bolar. Sen gelýänçe çaýym taýýar bolar. Gyýdym, bilýänmi? Gece düşümde kakan görüp durun. Gaty bahtiyar görünýär. Näme üçin bagsyz bolsun? Bir näçe günden soň köçede galjak o däl biz. Ýasemin, beýdime sene gyýdym. Kakan aýtdy. Vay Ece, gayrat et. Şuurun besedelle. Sen de ýal bolma. Ece babam nerede? Hiçle. O meni bir yere çağırdı öyle niredigini bilemok. Her nahirlis bola versin. Kakan eştäýse meni hele gider. Gaý etme eşitmez. Inne bir köşeşsene. Bolýa, sen diýeniň bolsun. Gaýt etme Murat daý. Men aýtmasam ömrüm eşitmez. Men onsam senden gorkýan oglanjak. Murat Tiret, Nusretdiň aýaly. O nire var ýaka? Durany şu pul bir ilki bir ýerde gizläýin. Ýanymyzdan bilse gyýda ýydymyzdan galmaz. Ýeri, geljekkämi? Nusret Bey. Nusret Bey.
Ece. İlki kakam gitti. Yeri gel. Soňam şu öý. İnnem ejem. Ölmezniň öň ýanyna kakam görünýäni aýdypdy. Kakam onu bir ýere çagyrypdyr. Kakam diýirkä bardadymy sowran adýaly. Ölenden soňam ömrümi garaltmasyny goýjak däl. Ölüm aslında ölene garaňda ýyzynda galanlara has köp täsir edýär. Belki men üçin gürlemeýän zatdyr. Ýöne her bir ölüm ýyzynda galanlara öldürmüşi barada gaýtadan oýlanyp görmek mümkinçiligini döredýär. Oh, ýeýse kakamyň hiç ýyl günäsi ýokmy? Ähli zadym ömrüm hakda gaýtadan oýlanaýyn diýip elden giderdim. Bağışla saňa gahar edemok. Depin işler tamamlandy. Öýläne ýetişmeli bolan ikinne ýerler. Sag bolun. Siz bolmasaňyz näme işlejegimi bilmezdim. Bar duýdansyz boldy. Hiç kime habar edip ýetişmedim. Men pikirimçe siz bir näçe günde injalmaly. Bir zat gerek bolsa özümiz çözeriz. Siz kakam bilen nerede tanışdyňyz? Öň sizi görmänimle. Bilgaty öň tanışypdyk. Ýene şu günler nähebämizde bar eken. Borda biz bir ýere barmalyk. Bir sagatdan geleriz. Onu efe galaýtyn. Ömer ýeke galmasynna. Bolýar. Merwe sen anyk bilýäňdämi? Elbetde Murat. Ol adam kim näme diýse diýsin pulun galany hatda katalga eltipdir. Iň öňsü şeýderi. Murat daý nere gidýär? Bilemok. Murat daýymda kän pul wady. Babaň birini bir diýipdir. Sen näme diýdiň? O nämeň puly? Aýdyp birjek däl, sen onu bilmeýäl. Bu näme diýäri? O pullar nerede? Sen ne gerek? Men nähil tamsyk. Senin beýlekler ýal kakamyň puluna hantama ekenim. Burjumyň, biraz kulak Hiç asana. dinläsim gelenok. Pul nerede? Jogap ber. Ýasemin hanym, ýagdaý pikir etşiňiz ýalyl. Ýasemin hanym, haýyş edýän. Herediň kim barada görüňe diýäniňizi bilemok. Maňa kakamyň puly berek däl. Yeketek derdim oň islegini berje etmek. O pul nerede? Senden soralya. Bağışlaň. O Nusret aganyň puly. Onu diýen ýerine etmeli bol. Muny şeýle galdyrar öýtme. Hani ýöre Fejan? Yetmeli işin berjay. Bir Merwe daýdan bilen bu işi bir ödemek soň seni gelip äkiders görleşdikmi? Gürleşemdik ýöne. Sizi kyn ýagdaýda goýarym üçin öz ýerini tutup bilemok. Hanonna? Bolýa. Nereden gelengizi aýtmasaňyz, nire barýanyňyzy bileler. Agaýyp kakyň sen üçin gataýlan ýa. Sen Merwe hakykatla görleşdiňmi? Saňa näme? Bar güýjüň maňa ýetýädem sen. Onu terkerde jenabyň özünden sonra. Eýilikmi näme bolýar? Aýaňyzdan şikaýet edildi. Biz bilen bölmek etmeli olasyňyz. Şikaýet diýdiňmi? Merwe hanym, gynasam sizem. Meniň ulagy. Kör Allah'dan birindiler, hakyňy goşasyny berer. Bu nähil beýle bolýar? Aho, inim. Bu kakam pulu maňa bermelidi diýe.
Tenim hawa qaqatynyň pulu ýöne berip biljek däliýäň. Inim sen men bilen oýnatjak bolýarmy? Nusradagy şu aýalyň qaqaty maňa bir hat ýazypdyr. Pulu şu ýere eltip ber diýip ýazypdyr. Ýöne men şonu da merhumyň aýalyna berjek bolsam almady. Näme üçin almady ka? Inim onda bu pul kiminki? Men däl etmäň, aýtda. Murat oğlum, biz Nusret ağan yeki maşgalasy, meniň ikinji maşgalasy. Murat doğrusyny aýdýar kaka. İzleten ha tokak göräy. Geçin. Yasemin hanım bağışlan. Häzirki ýagdaý edip biljek çäremiz ýok. Hat bar. Puluň size değişiklik barada hiç il delil bolman soň golumyz bagly galdyk. Ýöne siz gaýretmäň. Kiçijik täzelik bolsa dessine herekete geçeriz. Taňa dek düýün gydymyş işleri goşma diýmedimmi? Ýeni çolu ýerde däliňizde şükür et. Ýöne bu arada entek gürleşer. Bu iş şuňla oturmaz. Merwe, sen hiç ýere gitmersiň. İş tamamlanýança bärde bolarsyň. Kakajan. Ýeketeden burläýme. Tere tenim gawahanada kyryn. Bilik goý. Han gir içeri gir. Yasemin hanım, haýşydan aýak çekin. Bar şo pulu alma üçin gerek. Şo kömek eden bolmalar, aladalar bar kakymyň has dogry biziň ahirki pulumuzy silmek üçin gerek. Aýtda. Yasemin hanım. Betdir bilar bolum. Kakaňyň başy bir maşgalasam bar. Pulu beýleki maşgalasyny eltmeli boljak. Muny bilmeýändir öýdýärmi? Kakama diňe pul üçin har edýändir öýdýärmi? Bagyşla bolyn. Sen hiç sada düşünmänsiň. Bar gitdi. Şol salgydaky maşgalanymy gör. Şunu çoýurlap şolar diýip gözden talan adamlaryny gör. Arma orin. Bar oğlum. Men basalygyny bolýan boluş ýeri bolmaly diýen görseň. Göreň. Dogry. Kim gerekdi? Bilemok. Nusret aýdyň diýen adam şu ýere gelmegmi sargapdyr. Nusret ağammy? Birje min. Molum, birje nawa geldi. Nusret agy beripdir. Bolýam oğlum. Bar beriň, size garaşýarlar. Taý oğlum. Beýle kaýalym boldy diýen. Hoş geldiňiz. Nusret agy berdimi? Hawa. Adyňyz näme? Murat. Ha, gelin Murat bey. İçerik girin. Allah ýalkasyn. Size de iş bolduk. Ýoklo, bagyşla görüň. Men kellen pulum mujar boldy, men pul Nusretdaň aýalyna bereni diýdim. Aýalyny hem gyýdyna. Beýleki maşgalam diýen soň mene bir hili sağ bolsun. Nusretdagy ilki şu mektep bilen nikaly öýdäkilerini ikinji maşgalam diýip aýdardy. Diýmek olar da şeýle diýen ekenler. Ýöne o nirde? Görnün oklo. siz habarsızmydyňyz? Nämeden? Nusretdaga düýün amanatyn tapşyrdy. He? Dugunu keseli bar eken. Şunyň aýaly maradan çykdy. Näme üçin bize habar vermediler ki? Menim şoňa düşünmedim. Siz oň nämesi? Hiç de adam däl. Köne bir waka üçin oň bilen radylaşmaga barypdym. Soňam Radylaşmaga diýänmi? Diýmek şo sen ekeniňde. Nusret aga size gurrun berdimi?
Yok. Bilýänmiň sebäbi şo gün menim şo ýerdedim. O ýerde näme işleýäň? Oğlum, gel bäri, kaçma. Bir derek kaçýan. Gel bäri, kaçma diýän. Gel bäri. Oğlum, sen adyň näme? Salih, o adyň bar eken, Salihja. İkimi bir zady gepleşelim. Enniden meýle hiç kimiň zadyny soraman almagyn. Haçan amryň näme küýtse gel. Sana özüm alyp berelim, bolýarmy? Bolýarmy oğlum? Şo günden soň Nusret ağa meni ýeke goýmandy. Hemişe gyzyklanyp durdy. Maşgalam bilen tanışdy. Pul berdi. Meni okutdy. Hatta maňa Kur'an okumanym, namaz kılmanım Nusret ağa öwredipdi. Desine habar verelim. İki çollaşımız derew bark geldiler. Bolýam oğlum. Gayret et Sinan. Hayır var oğlum. Efe'ni alıp gidecek. Bir yanlışlık boldy bolun düzeltmeli boljak. Efe hani? Nere alacağız Murat dayı? Hani ýör. Merve. Kakan bilýärmi? Eglensek hükman biler. Näme etdiň? Sen sorama Merve. Barda ýalňyş düşünüp durun. Men dogry günäkär dälem bolýan. Murat dayı bagymrak bolalyň Merwe taýdan aýdan eşitmediňmi? Bizi kakasy tutur. Onda men teýdirak. Ýür. Meýre edenlerini näme üçin soramadyň? Şular ýaly aýgytly wagty çekinäýär, nädeň? O biheppe nerede? Kim? Kim var diýen? Murat diýen biheppe. Ulagaz. Ya Merwe de berdimdi. Siz soraman kerkerdem. Menim şunu aýtjak boldum. Gyýjagady, erwet ýola. Gepin köpeltme, ultma gepi. Maňa nire edenlerini aýt. Kerkerdem, bilsem men bärde durjak bir hey. Olyam Murat'ın elime düşäýsäň molya bir ilime düş. Yüzge de aýtdym gyýdym şular ýaly işe başyma diýip. Hani ýör. Murat haýyş edýän rahat bolgun. Yeni näme gerek? Görleşäjekdim. Ýür Ömer biz oýnaly. Nähir boldy? Kakamyň maşgalam diýen şol adamlaryny gördüň gerek? Hawa gördüm. Öýüňden gördüňizmi? Ýok. Menem şeýle çak edýärdim. Tebäp görün bolsaňyz beýle bolgusy gurrun etmezdiňiz. Murat. Nusret ağa aradan çykdy diýende nähili aglanlaryny gözüm bilen gördüm. Siz bileňiz. Siz kakaňyzy nähili görýäniňizi bilemok. Ýöne men gurleşen adamlam Nusret ağany öz kakalary ýaly görýärler. Sizi dinläp men Nusret ağany jogapkärçilik duýmayan adam hata edipdim. Ýöne görüwli garyplary kömek edýän dini awad adam eken. Hawa, kakam dinnar adamdy. Ýöne maşgalatyndan başga kim awat gelse pul paýlaýady. Hemmelere kömek edýärdi. Bizi bolsa hemişe gözden sally. Şu öýü satmagam şoň suwutnamasy dämi? Seret. Inni oğlumy kimiz? Ýalňyz gallyk. Şo düşünjeli Nusret ağaňyz biz barada näme üçin alat etmändir, he? Hemişe düşündi suwda edýän diýädi. Eger şeýle bolsa, onu bize näme üçin hiç tapdy galmady?
Beýle adamyň tezakda alyp etmezligi mümkin näl. Ananyan. Belki şeyledir. Häzir bolsa men günüme goýum. Üç adam var eken. Ýöne olar biz ýaly adam däl eken. Salih, Dawud, Sinan. Salih atly adamyň 820 çağasy varmış. Sinanyň pul bolsa asla tükenmeýärmiş. Dawudyň eline bolsa bir kitap barmış. Şonu açan mahaly hiç kim gürläp bilmeýärmiş. Babam hemmesini tanaýarmış. Hemmesim äpede adamlarmış. Seret takamyň öz agtyny nähil boş zatlary öwredenni. Efejan ýörgi diýer. Günnüzüňiz haýyr. Geçin. Biz şunça wagtlap hiç tanışyp bilmedik. Biz izi ýarasyny nimäge geldik? Nüsret ağa bize näme sagdygyndan ýaňlatmady. Dogrusy kösenýän ýerleriň hiç ýerini aýtmady. Ýöne muny Murat beň süýleni beripdir. Garip çağalar üçin beren ahyrky okuw töleginiň ahyrky bölegi. Ýöne biz muny alyp bilmersik ogan. Siz mektepden gelensiňiz. Bärden gün bolun. Şopulum gerek däl. Beýli pete gaçamak. Meni öz günüme goýsaňyz gowar. Hanım, Gidin bärden diýen, gidin. diýişiňiz ýaly eder. Ýöne bir deruluk ýüze çyksa inanaýym. Elimizden gelen eder. Mektebiň näde ýerleşýäniňi bilýäňizmi? Men adym Salih. Ýollaşlam Dawud bilen Sinan. Oğlum nire? Omar? Dur. Durgan oğlançık. Seni bir jöýede görjekdim. Bolýa oğlançık. Babaň ola adamlar hakda köp purun berýärmidi? Babam sen hakda aýdyp beripdi. Men hakdamy? Inni näme etdi? Bilemok. Bir alacyn tapar. Allahan. Sen maňa peýgamberimizden bir günem artyk ömür berme. Ýene şo diledim. Eger taňa bir rat bolaýsa biz näme eder? Bizi kim sereder, Nusret Bey? Alad etme keýwany. Biz başgalan çağalaryny seredersiz. Başgalarym biziň çağalamyzda. Men öz gyýdyma da täsir edip bilmedim. Ýöne görersiň. Allah şu qakat ýaly kejir gyýdyň diline düşünýän bir adamy iý berer. Talipler bolmaz. Olar ınjyk çağalar. Ýöne Allah men ölmäkem biziň gyýdymyzda diýeni türüp biljek bir adamy duşurar. Ine görersiň. Saňam sen gelliň. Babamam eneme seredip ýylgyrdy. Ýöne men bu zatlary ejeme aýtmadym. Sebäbi ol babama da maňa da gaharlanardy. Allah can. Sen men ýaly adama da çäre gördürýän. Men ýaly odundanam direk ýetýän. Sen ähli zada güýjüň etýä. Ähli zada. Allah hemmemize şeýle ýatlanmagy nasip etsin. Amin. Owam oğlum. Ýaşylyk hemişe üstün çykýar. Bu yerden hemçin işdimiz. Bu adamlaň çağalan ählisi Nusret dağadan diňe ýaşylyk görüpdirler.
Kim onların oku tölevlen okudu, kimin durmuşu orta on kömeglen özgördü. Olar Nusret Ağa'nın yağına varıp bilmedik. Bolmanna ayal üçün ahırkı borcumuzu bercah edelin deydiler. Benim yok deyip bilmedim. Kıyından hayiş edin, belki rufat eder. Gayrat edin, Murat Bey. Murat. İdiyanın ne mi? Gel berik, omor saklan. Gel bala. Men nere alıp baryan? Ey Allah'ım. Kakam bize näme koydu diýýärdim. Görün ha näme koýanyny. Şu adamlara teret. Men kakam aradan çykanyny ýygyny öý miras galdyrdy. Ýöne käşke şeýle miras goýsady. Menim her gece köçede ýatsadım. Gel oğlum. Allah rahmet etsin. Amin. Tapları yığacağım hemen gön saklalın adamlar. Allah üçün namaza, ceset üçün dilege, her kim niyetine, uyun tayar olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm rahmetullah. Esselamu aleyküm rahmetullah. Merhumdan razı mısınız adamlar? Razıdırız. Razı mısınız adamlar? Razıdırız. Razı mısınız adamlar? Razıdırız. Allah'ın razılığı için El Fatiha. Amin. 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 Allah rahmet etsin. İyi diyoruz. Cahil cennetten olsun. Yatan yeri yaktı olsun. Allah razı olsun. Omar. Sen nerede oğlum? Omar. Oğlum, näme üçin jogap beriň o? Omarjan, berde näme işleýäň? Aýtjak däl. Bolmasa ýene gaharlanarsın. Gaharlanman, söz berýän. Babam aradan çykanda gelenleri gördüňmi? Nira gelenleri? Şula togamy? Ýok. Men gördüm. Babamam gördü. Kim geldi oğlum? Aýtgany? Babamın aýdyp berýän adamlar ýaly ählisi. Yüzleri akça. Soň? Äpede adamlardy. Aha. Babam şoň üçin ýerinden turdy. Şoň üçin hoş ýerliňiz diýdi. Soňam aradan çykan soň adamlar babama gitdiler.
gaharlanarsın deyip sana hiç saat aytmadım. Seredöm durma. Sen görüp bilmersin. Sen babama hiç açan inanmadın ahire. Gel edelim. Gel. Halalın bolsun. Bir gün öýür atlanacak diýip daşaryk çykyp bilmedik göli bir toparda atalaşypdyň. Halalın bolsun. Kimmelere halal olsun Melek daydı. Murat dayı Ferit, Merve daydı. Aho Evecan. Nämişil meni ataýyň Merwede daýdan bolýar? Dediysen sana da daydı diýýär. Salam. Salam gyzym, ýagdaýyň ogmy? Ýaxşy özüňiz näkili? Oh, men bulajygym. Şu iki garagol bilen başagay. Bolýar gyzym, soň görüşür. Ýöre Fecan. Görel Ibrahim men näme işleýäke? Näme işledin? Yeni çörek pişirýändirde. Geleni berik. Näme boldy? Ýöreňi dakynmansyňa. Hasylrak meselemiz bar bolan üçin. Näme? Murat töwerekde görünmesen gowar. Dün sen bilen gitdimi? Kakam sana gatga harlandy. Men näme etmişim bar? Öýdüm geldim. Eneyim, sen näme elgepe düşmedi ekeniň ay? Indi munun meýle hem şeýle bolarmy? Men sana näme çygada gyýdym şu radiolaşma işinden daşrakda sakla diýmedimmi? Ýagşy, gepe düşmedi bolsaň, onna beşiň çäredini taparyn. Eşdiýäň dämi? Gaýdybym garaň görmeýin. Gyýdasa da aýtmak üçin ýadyndan çykar. Ýöne terkeden men Murat! Omar gitti. Yerden oyansam öýde ýok eken. o nire gidip bilerke? Bilemok. Mektebe gidendir. Salih dagyn göreti gelýärdi. Salgyn bilýärmi? Hökman kakamdan eşdendir. Derrew gidelim. Yer. Näme bolýar ay? Näme diýäňiz siz? Kakajan haýyş edýän. Of, näme diýäňiz ay? Näme diýäňiz? Men şolu. Berkerden ýere. Menem gideýinmi? Yok, bir sen kimdin-de? Oy şeýle bolsun terkerdem. Maňa ýeni işiň düşer. Hakikaten 827 çağan varmy? O var. Şu mektepde layık 827 okuçu var. Benim şu mektebin müdürü. Onu Davut dayı. On kitabına gelzat. Davut Bey bizim din defteri boyunca muallimimiz. Kete bir yere yığınlaşamızda fühütlemizi şov edýär. Baban aytıp beren kitabım bolsa, Kur'an-ı Kerim bolmaly. Pulu aslağı torma Sinan vardır ha. Olam ne şu dahi olmalı. Bizim hasapçıyımız ol. O pahirin ne hele kıyınçılık çekýäni bir bilsedim. Şu Ullokan mektebin hasabi işlerine ne edip baş çıkarýany özüm bilen o. Ýöne Ullokan mektebin ne hele az pullu işleýänini dogry sana düşünürüp biljekler. Ece! Omar, gel balam, gel. İr bilen Omar värik gelen soň öýüňize bardyk. Ýöne giden ekeniňizde. Bir gede kakam ejeme gurrun veren neştim. Men siz bilen tanıştırmagy, hatta şu ýerde işlemegimi isleýärdi. Ýöne bolar bolsa gurrun edip, sizin gowunuňyzda degerimden gorkanym üçin maňa töwekküllik edip bilmeýärdi. Dogry, menem bir hil görýärdim. Häzir biraz giýje galym, ýöne ahyr tanışdyk. Men muň üçin esasanam Murat Bey'e bergidir. Yasemin hanım, biz şu wagtda çeli kakaňyzdan pul ýa-da başga birde soramadyk. Ýöne oş çağalar gören mahaly hem işi bir zatlar edesi gelýärdi.
İveren soňky puly okuw töleginden köp bol. Aradaky tapawut bir okuwçyň 3 ýyllyk okuw tölegine barabar. Onu her hal Ömer üçin iweren bolsa gerek. Biz onsyzam o puly elimizde gerelimedik. Hemmesini size gowşurjak. Nüsret dağa berjek diýen üçin öýnüm satypdyr. Ýöne bärde görelniň ählisine ýagşylyk edipdir. Häzir biz on gyýzyny hemem agtyna kömek etmejek bolsak, şu zähmet haýyp bor. Yok. O pul sizde kalsın. Aytdymy? Biraz giyjek kalsamam düşündüm. Kakam hakykatdanam iň düşügüntli söwda edipdir. Erkerdem, sizden burada taýyş etsem bolarmy? Men pikirimçe öýe köp çykdy jetmeli boljakdy. Göçmeňiz bir tarapdan gowy bar. Sağ bolsun Salih Begdagy. Ömer mektebe kabul edenler adyaly bize de ýaşar ýaly yer tapyp berdiler. Ýöne galany bir ýana sen edeniň aşagyndan çykyp bilmen. Bir ýsym kişde sebäpli görmedik görgüň almady. Onu menden sorak gör. Ýöne gowy boldy. Bir işe yarasa adamyň umydy artýar. Uğur şahada bolsa Allah etdi şu şaha gül bitýämiş. Alada galmy öýşü gün boşa diýär. Men resmi naman iýne bermäge geldim. Nusret daýyny hepde bir gezek meýhanamyza barýandan habaryňyz baryny ýon bilemok. Ýöne her hepde barardy. Näme üçin bilýäňizmi? Näme üçin? Ýagşy niýetini adyny eşden 10 gowy adam bolan üçin 3-4 sany bolugsa Nusret dağandy zoga düşürdi. Hamala Nusret dağa söhbet etmeli, olar içmellerli. Basina da elbette. Şeydi Pierre'deki mağlup belgilerini Nusret dağa tületdiler. Senem düşünýär olan soň tiýetini çykaran näldin? Dağa şoň şeýne belgisi barmy di? Soňky döwürde etlije boldy. Ýöne işin geň ýeri Nusret dağa olaryň matlabyny, hatda bu işde meňe bardymy düşünipdi. Şonu da her hepde gelerdi. Bergin öz boýundan aldy. Soňam şoňa garamazdan men ýal bir hepä inanyp ýeki şaýam alman öýün satdy. Soň sen marıp Nusret daý ardan çykdy diýeniňden soň menim şu öýle wakany aýdyp berdim. Ýanky gurrungyny eden boluksyzlam şu wada içini bir sütin taşladylar. Men o meýhanany ýapdym. Enne o iş gowunyma jaýdal. Diýmek, Nusret dağın eden söhbetleri öýde aradan çykan soňam iş bitiripdir-de. Ece, onna göçemiz okmy? Ýok ýagşyt. Öýüm azjak däl, pulum. İksem Nusret dağan haky. Näme helletleseňiz şeýdiň. Onda men gideýin. Ýeri gadyrdanlar. Ýeri haýr bola. Al bakal. Görýän welin göçmeden diýiniň öýdýän. Ha, bir zady pikir etdim. Tähel bejerseň böýde gül öwtür. Al ne? Ana. Hawa kaka. Hawa. Bolýa barýan. Tapypdyr, bir de garaşýamyşlar. Biz Merwe bilen öz aramyzda paýlaşalydyk bolýan kabul etmediler. O tarih hakkını alıp okar. Berekella. Näme bolu kakajan? Merwe, han siz bu ýigit bilen gelinjediň gyýdym. Men muny ýediňizden ýebererim. Murat. Şu soňky waka üçin Nusret beýlekler berekella oňa dalyp çykdyň. Sawalym ferkirdem. Onuň şu gyýdymy söz aýtmak ýadymdan çykardydymy? Diýdiňiz ferkirdem. Aýtoň pikir etdim-de bir ejeň kiňdeliň gürleşeliň şu meseleni. Ýöne seret, öňkü şertlerin ählidi güýjünde galyandyr. Häzirim taňa söz berýän nälerin. Ýöne gyýdymy iradeleşme işleňe goşma gaýrat et. Bolýa ferkirdem. Kardeş, çakmaň ýokmy?
Alın. Sağ ol. Men güne deryasından çıktım birce düş bilen, ahırında düşündüm